Siyasamaları görünüptü orada. Yıllık rıkkap bir kakam vardı. Lablazy oğlanlar hemmäňden bilýäňiz, köpüňizden bilýäňiz dogry dämi şol raperi öňden märek gelýär. Şunun gamgyn aýdymy diýen klip we 2 hepde bolup çykanna 9000 prosmotrly YouTube'da dowam edýär. Ýöne köjede şunu bir özüniň patpişigi we şu kiçilikden meragam şonu dinleýän bellek geçek aşakda da şojağa şoglany. Lablazy özüňem görgün şolaglyna ýazgyny gater we sen fanadyň dogry dämi? Özü haýyş edip sen klibin uğradıp ağam şunu gayrat et görüp berədiydi. Inni geçtik görýäs Lablazy dostum näme bize näme klip gödürleýän inni men göresim mel ýaşany. Gelsin bırakamızın aydın, aydın. Gelir mi geçen günler aydın, aydın. Yazıp yatlap yeni bugün geçenleri, geçenleri. İşlediye durmuş gelirme geçenleri, geçenleri. Ki dostluk kelime geçici, bul ağrı özüne çekici. Kezmeli del kaçanlı. Durmuş kellenden uyanca çekici. Bak al tabak, yel al tabak. Yöne yürügümle gelyen yolum yapak. Uydum minne adamlara terk edin. Erkime ananın yürüp berkedi. Bu günler bu elbetler bittim. Dinle bu aydımı öldürmüş olayım dedim. Baktım gözüne keyfine gezmedim. Yollar uçurdum neyse senin gezmedim. Umidim olsun her elime. Yine Mart güzel februar deregine. Karışılmak düzeylerim gelirine. Siz yılgırın taşların gezegime. Deydin gelsin bırakamızın aydın, aydın. Gelir mi geçen günler aydın, aydın. Yazıp yatlap yeni bugün geçenleri, geçenleri. İşlediye durmuş gelirme geçenleri, geçenleri. Baktın ayağa ağrıya bugün gelmedi. Durmuş işlerini İslam'da vermedi. Cümlemdekiler dermanıma yetmedi. Haberler bizi yalan bilen ekledi. Biliyorum Blaze yalan yazan o. Bazen yanaylana bu öyle alan o. Götür bir niye götürmesen kalan o. Mine olur için yerimdenem kalan o. Kâr sözler yüreğimden alan daş. Adam çeşti geçip araya yaş. Geleceğini vurup boğuluğa çalış. Ömrümün beytka bari yok karış. Bilinler bileyenler benim filmimi bir tanıdım senin kilinizi. Pinguinini görmedim birinizi. Görmedim gününüzü. Çekip gününüzü. Deydin gelsin bırakamızın aydın, aydın. İyi son naçak bayra. Aydın, aydın. Yazıp yatlap yeni bugün geçenleri, geçenleri. İşlediye durmuş gelirme geçenleri, geçenleri. Neçe günüm neçe ilişti, neçe yanıp neçeler uçtum. Bu yollar neçe yılın geçti, neçe yanıp neçeler içtin. Doğdum dünyadan yüreğim bir tonlam. Adımlar ilk boyaz izine milyonlam. Bu tigarı sırlarını aytma. Üçüncü uluk dinler otur telefonum. Edenini görürsün gelir karma. Kıllal adımları haramına karma. Kudayı sızın sadakına payla. Kümüğünden elinden kuyma karışayma. Şansların az olur şoları peydalan. Boş oturuşklum bari peydasın. Okuma atmarsın olmasın peykanın. Sözüm yaralama yok yalı peydalı. Deydin gelsin bırakamızın aydın, aydın. Gelir mi geçen günler aydın, aydın. Yazıp yatlap yeni bugün geçenleri, geçenleri. İşlediye durmuş gelirme geçenleri, geçenleri. Neçe neçe ilişti, neçeler uçtu. Bu yollar neçe geçti, neçeler geçti. Özün men öňkede gaýtdym sana goraý brat öňünden görseň sen haçaby bilýän da no primärno što men seňle näme gurlaşmaly men sana näme diýip näme düşündirýin brat. Karaçy men näme diýeýin brat. Yo emosiýa bermek diýsem ýalan bolýar erkekkä berdi.
Yok diyecek sujet men dogry maýdan hakyky durmuşda bolýan jawaplar görkezipdirler edilini taýyş bilýärmi? Şol adam aslında padaçasyny emotsiýany söýlen zady söýlen bermeli bolyn. Ýani dostlar bolup oýnaýarlar. Bir aktyor däller, brat olong ýalňyşam däl aktyor däller adnaýarlar. Önce diyeceğim yok brat, dostu özüne birda edenine ştaýda görkezýär-de insanyň dostuny çydaman şakynçylyg özüne birda eýdi. Sujete men düşündüm. Dostlar gelip kapıyın kaklasın dedi ya oğlum. Dost yasamalari görünüptü orada. Yıllık kapıyını kakamırdı. Evet ya. Qowy, Lovelace dostum, qowy, malades, dowam et, brat. Men bärdini näýlik diýsem kam. Bir dostumyza haýyş edilip edilen nädişin şeýle diýip men allym ştaýdy diýze ýazylan klip da brat men näýlik seredeýin muňa. Sujetinde men ýekejede zat görmedim skaçok ros hakykatner dostum ýanyna bar ýa haýyş edýär zat edýär. Hiç dostu kömek eden serýozna alan okşan problemi serkimaz problemi özüne ýetik bilýärmi? Oňa ýa-da bulaglanym şu agramna çydaman özüne birda edýär dostlar şonu bilen bir kömek edäýmin kenim diýen agram merýä da men şoňçup diýjek bolýan zatym brat men plan zat diýip bilemok da конечно dinamika berilmändir absolutny hiç ýagyny. Вообще dinamika ýok düşündiňmi? Birazajyk bir bilýän ýüzüňe düşmeli ýeri we dinamika şo emosiýa bermek üçin da atmyçy emosiýalaryň birim dogry işlenilmändir brat. Gona çygaýdaýyn we diswitchni bu diýze ýazylan klipde men mesela diýýän näme agyr studiýalara diýýän näme çyk şolaň kyndaş emosiýalaryny çenne zat edip üstünden gaýdyp edýän we diswitchni eliňizde bazady ulanyp bilen zok diýen ýaly edýän düşündiňmi? Bu taýda men näme diýeýin brat kambot? Şoň üçin ýok daşary ýurt da ablejäň daşary ýurtdan barsyň brat bir oňarsaňyz radnoy bir zadyňyz wada diyelim misal üçün ramkanız yok da bir bu hassa bir zatdan bir qati emosional zatlar görkezip bilýän eliňizde waýyny men şonu edeliňiz isleýän. Ablejä brat men aýdyma hiç ile aýdym plan sygan diýjek zat etjekkä men brat aýdyma men öz düşünşime görä düşünýän men aslama kartina onçyp şo seňa balet edýän oglun karaçym sen fanadyň şo haýyş eden üçin meşgul gördüm bolmasa men ansat zat edemok da muman aýdym karaçym bolýa näme diýeýin klip bal verenne brat durmuşdan da eden üçin brat 10 4 bal 3 bal klip maňa doşça sen beresin ele smysla men düşündüm brat ýöne hasa zritelni formatdan ýeňilrek beräýin bir ýeňil düşünsinlerle adamlarla özüň içine aralarda bolup geçdi plan pysygan diýip durjak atlaryny bilýär aýdýa şol smysly berjek intriga berjek bolýar intrigaňyz barmy o taýda siziň o intrigaň sistemasyna girinde ilki bilen görüň ony edip berilýän no başlaň bolýar şoň üçin diýjek bolýanlar brat ýok 3 bal radno 3 bal çalaca ot men ýok diýjekkä çalaca bir täsiri bolýar. Maňa emosiýa ýok da, emosiýa ýok şoň üçin ýa. Takska işiňiz üstünlük brat kam, janyň sag bolsun, dalşa dowam et brat. Kiçilikde de men seni dinledim ýok diýjekkä, ýöne birazjyk bir hassa bir gowy zat edeniň isleýänler. İşiňiz üstünlük.